Beşre Hafi hemişe serhoşmyşdyk. Hemişe hapa suw içýänmişdik. Bir gije serhoş wagtynda Beşre Hafi öýüne garşyn barýa. Ýolda bir şyn ýaly kagyzyň üstüne Bismillahirrahmanirrahim ýazgyllu aýak etekde ýaty. Allaň ady ýerde ýaty, Allaň ady depelenjek diýakadany şol kagyzy alýa, öýüne barakadan gaw bu kagyzy Allaň ady ýazgylly ýakadany süwürýä, arassalaýa, ätir çalýa, Allaň ady ýerde ýatmalylädi diýip ogşakadan gözlerine çekip öýüniň bir güşesinde galdyryp çyk goýýa. Şo gije Beşre Hafyň ýaşaýan ýerinde bir öwlüýaň dişine bir ses eşidýär. Ol öwlüýa adam ýatan wagtynda bir ses eşidýär. Beşre Hafyga bar-da aýt, Bejjelte ismena febejjelnäk. Sen biziň adymyz ulladyň, eý Beşir seň adyň ullarys diý-de bar-da aýt. Sen biziň adymyz arassaladyň, biz seň içiň-daşyň arassalarys, eý, Beşir diý-de, bar-da aýt diýip, bir öwülýäň dişine ses eşidilýär. Ol adam turýar, Eý, bi men iştiba, ýalňyş gördüm diýýär. Beşir Hafi diýýän adam hemişe belli adam, serhoş gezip ýören adam. Aý, o dädir diýýär. Gaýtadan ýatýar, üç gaýtar ýaňky sesi eşidipdir. Beşire bar-da aýt, sen biziň adymyz ulladyň, biz seň adyňy ullarys. Sen biziň adymyz arassaladyň, biz seni içiň-daşyň arassalarys diý-de Beşire aýt. Daň atýa, Beşire Hafyň yzyndan gezýä. Muňa aýtýarlar, Beşire Hafy hemişeki jaýynda, meýhanada, serhoş gezip ýör. Barýa meýhanaň gapysynyň agzynda durýa. Içinde işleýänleň birine aýtýa, Beşire Hafyk daşaryk geldi, bir sargydym bar diý, bir peýamym bar diý, Beşire Hafyk bar-da aýt diýýä. Ol adam barýa, Eý, Beşir, gapyň agzynda bir adam bar, saňa sargydym bar, saňa bir aýtjak peýamym bar diýýä. Beşir Hafi oturan ýerinden gymyldamaýar, Bar aýt, kimden sargyt getirdiň? Ol adam barýa, Kimden sargyt getirdiň? diýýä. Bar, Beşre öwürde bar-da aýt, meň sargydym Alladan şoňa sargyt getirdim diýýä. Ol adam barýa, Eý, Beşir, saňa Alladan sargyt getirdim diýýä. Peýamyň Alladan diýýä. Beşir Hafi şo taýdan gapyň agzynda ýörtýä barýa. Alladan näme sargyt getirdiň maňa? Alla menden gahardadyr, hi diýýä. Ol öwlüýä adam aýdypdyr, Ýok, Alla senden hoş bolupdyr, bir eden işiň bolmaly diýýä. Men üç gaýtar şi sesi eşitdim. Beşire bar-da aýt, sen biziň adymyz ulladyň, biz seň adyňy ullarys. Sen biziň adymyz arassaladyň, seň içiň-daşyň biz arassalarys diýip, üç gaýtar sesi eşitdim diýýär. Beşire Hafymyny eşiden wagtynda kimiň habary bar? Bir warag ýolda barýarka tapdy, Allaň adyny arassalady, hiç kimiň habary ýok. Muny eşiden wagtynda Beşire Hafy gözlerinden ýaşla gaýtmana durýar. Aýak ýalaňaç aglap düze garşyn gaçýar, ýörtýär gitýär. Bir omur serhoş gezip ýören Beşre Hafy birçe ýagşylygy bilen öwlüýa etýän Alla seni meň eýämdir. Biziň-de umydymyz üzmer, eý ýaş oglan. Hezreti Halid ibn Welid Ohud jeňde niýeti näme? Muhammed Resulullany öldüreýin diýip barýar aleýhissalatu wessalam. Hezreti Halid ibn Welid Ohud jeňinde Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek dodaklary ýarylyp, dişleriniň şehit bolmagyna sebep bolan Halid ibn Welid. Şundan aňyrda olakan günä barmy, Resulullah aleýhissalamy öldüreýin diýip barýar. Emma Halid ibn Welidi Resulullah aleýhissalam betdoga etmände, Hudaý Tagala Hezreti Halid ibn Welid etýär. Öz gylyjy etip goýýar. Hezreti Ömer öýden çykan wagtynda gylyjyny alyp barýar. Näme niýet bilen öýden çykyp barýar? Resulullah aleýhissalatu wessalam öldüreýin, şu gürrüňle Mekgede ýatsyn-da diýip barýar. Emma Hezreti Omaryň ýolunyň ahyry niräk barýar? Hezreti Omer bolýar. Birje ýagşylygyň bilen günäleň görmeýän Allaň bendeleri biz. Mübärek omrüni başyndan soňuna çenlim ummatym diýip geçen Muhammed Resulullahyň ummatlary biz. Taifde daşlanyp duran wagtynda betdoga edip bilýän Emme mübärek aýaklary ýarylyp, ganap dursa-da, ummatym diýip geçen Resulullah aleýhissalamyň ummatlary biz. Ohud jeňinde mübärek dodaklaryny ýaryp, mübärek dişlerini şehit edenlerinde betdoga etmän Hudaýa şula bilmeýänle, bilsele maňa şuny etmertdile diýip betdoga etmedik Resulullah aleýhissalamyň ummaty biz. Ahyrky deminde ummatym diýip geçen Mahşer meýdanynda hemme pygamberler özüni gaýgy edende. Ummatym diýip durjak Muhammet Resulullaň ummaty biz. Bir günä etdim diýip, ýa men näçe günäler etdim, omur boýunça günälerde men geçdim diýip umydyň üzme. Allaň rahmet gapysy hemişe açykdyr. Ýa Resulallah, ez heme kes behterini Ýa Resulallah, rahmetun lil alemini Ýa Resulallah, to şefiul muznebini Ýa Resulallah, Ýa Resulallah, ez heme kes behterini Ýa Resulallah, Rahmetun lil alemini Ýa Resulallah, To şefiul muznebini Ýa Resulallah, Ýa Resulallah. Name tora şenidem, Wasfy tora bedidem, Der heme halky jahan Misaly to nedidem, Şahy Resulan toýy, Mahbuby Subhan toýy, Hadymy to Jebreýil, Sahyby Kuran toýy, Hadymy to Jebreýil, Sahyby Kuran toýy.